Türkmenistan'ın günorta günnägör sebitlerini 8-nji ýylyna agşamara güýçli ýel turdy. Mara welaýatynyň Garagum etrawyna elektrik öpçünçligi kesildi. Güýçli şemal meýweli baglara ziýan ýetirdi. Sebitiň administrativ merkezine büdjet işgärleri, jemaat gulunyň işçileri 9-njy ýylyna günüň 1-nji ýarmyna tolany şemal heniz dowam edýän mahaly ýowur geçirdi. Birazdan howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri 7-8-nji ýylyna Türkmenistanyň ähli sebitlerini güýçli şemalyň öwütmegine garaşlýanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary günorta günnägör sebitlerde 9-njy ýylyna howa hadisasynyň henizem dowam edýändigini habar berdiler. Howa maglumatlary neşri Ahal Mara we Balkan welaýatlaryna sekundda tüýligi 12-17 metr ýetýän, käbir sebitlerde 19 metreçe ýetýän şemalyň öwütmegine garaşlýanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mara welaýatynyň Garagum etrawyna güýçli şemal sebäpli käbir agaç şahalarynyň döwlendigini, meýweli baglara ziýan ýetendigini habar berýär. Segel şemal bolsa ýagyş ýagsa Garagum etrawynyň elektrik öpçünçligi kesilýär. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Tüýligi sekundda iň köp 19 metreçeni baryp ýeten şemal Mara welaýatynyň meýweli baglara ziýan ýetirdi. Käbir sebitleriň elektrik öpçünçligine bökdönçlük döretdi. Meteo jurnal neşrine görä 8-9-njy ýylyna hem ýurdun käbir sebitlerine amatsyz howa hadisalary dowam edýär. Tolany şemal öwüsýär. Howa maglumatlary Mara welaýatyna anyny ýerden güýçli tolan sebäpli bilen görüp bolýan aralygyň göz ýetimiň 300 metreçe aşaklanyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mara welaýatyna güýçli tolanyň getiren netijelerini öwrenýär. Ýerli ýaşaýjylar bilen gurrundaş boldy. Şol meýweli baglarymyz bol hasyl getirdi diýip begenipdik ýöne güýçli şemal baglardaky meýweleri ýere gaçyrdy. Ýerden turup görsek baglardaky meýweler ýere ýazylyp ýatyr. Diýip Garagum etrawynyň bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mara şäheriniň ýaşaýjylary büdjet işgärleri we jemaat gulunyň işçileri 9-njy ýylyny ýerden dowam edýän howa hadisasyny garamazdan köpçülikleýin araççylyk işlerini çekildi. Şemal düýün agşam başlady, bugün hem dowam edýär. Mara şäherinde ýerleşen döwlet eýçiligindäki edara kärhanalaryň işgärleri öz iş ýerlerinde araççylyk işlerini çekildi. Jemaat gulunyň işgärleri köçeleri ýuýarlar. Şemal dowam etse-de hökmany suratda ýowur geçirmeli bolýar. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Tolany şemaly üsýan mahaly käbir sebitlerde elektrik öpçünçliginiň kesilmegi bilen adamlar köplenç öýde boldy. Odalan bir içgysynç ýurdumyz bar. Elektrik tog kesilen soň telewizorda güýmenip bolmaýar diýip marly bir ýaşaýjy tolany tupandan hem de elektrik öpçünçliginiň kesilmeginden zeýreni. Türkmenistana tutuş ýurt boýunça soňky ýyllarda adatdan daşary howa hadisalary, şol sany gurakçylyk, howanyň wagtyl aşa yssyýada, aşa sowuk bolmagy, çägeli todan turmagy, güýçli şemaly üsmegi ýaly hadisalar ýygjamlaşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine 7-nji ýylyna geçiren gije dowamly ýagan ýagşyň ýetýän elektrik öpçünçliginiň kesilendigini habar berdi. Lewap welaýatynyň dolandyryş merkezine ýerleşen dürli idaralarda 7-nji ýylyna howanyň gyzyp 40 gradusdan geçmegi bilen ýylatyň elektrik öpçünçligine bökdönçlük ýüze çykdy. Türkmenistanyň sebitlerine şol sany etrap we oba ýerlerine tapdan düşen durmuş infrastrukturalary ýygy-ýygydan hatardan çykýar. Adatdan daşary howa hadisalary ýüze çykanyna ýylatyň elektrik öpçünçligi kesilýär. Hökümet resmiýetleri we döwlet media serişdeleri ýurdun çägine hasap alynýan adatdan daşary howa hadisalarynyň fonuny ýylatyň elektrik öpçünçliginiň ýygy-ýygydan kesilýändigini asla agzamaýar. Jelede howanyň ýitmegi bilen bagly tutuş dünýäde dowam edýän aladalaryň arasyna Türkmenistanyň hökümeti soňky wagtlarda ýurdun çägine ýygy-ýygydan hasap alynýan adatdan daşary howa hadisalary barada tesbir bermeýär. Türkmenistanyň çägindäki magistral ýollaryň ugrunda gözegçilik çekýän ýol polisiýa işgärleriniň dürli bahanalary arap, sürüjülerden para tamakin bolýandygy barada maglumatlary gowşýar. Ýakynda gara ýollar arkaly ýurdun dürli sebetlerine siýahat edip gören habarçymyz polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň, ýagny PYGG işgärleriniň sürüjülere çemelesisiniň hem regiondan regiona görä tapawutlanýandygyny belliýär. Bu aralykda ýurdun sebitary uly ýollarynda bolýan hilakçylykly köçe ýol hadisalary barada barha köp maglumat gowşýar. Habarçymyz Aşgabat Türkmenabad magistral ýolunyň takminan her 50 kilometr aralygynda ýol polisiýasynyň gözegçilik çekýändigini tinledi. PYGG işgäri uly ýoluň boýundaky has çolu ýerlerde, gum depelleriniň durulgularyň, baglaryň dagy arkasynda bukuda gizlenip, uluglaryň gellerine garaşýar. Uzynlygy ortaça 600 kilometr bu magistral ýolda uluglaryň hereketine 90 kilometr sagat tizlik araçagy bar. Habarçymyz şäherara gatnaýan sürüjüleriň köpüsiniň ýoluň ýylatly nokutlaryň ýerleşmeýän çolu ýerlerinde bu çäkden aşyp
uloglaryny 100-120 km saat tizlikden hem sürýändiklerini gurrun berdi. Uly ýollaryň ugrunda durýan ýol polisiýasy hususanda tizlik çägini geçen ulaglary awlaýar. Polisiýa bu etmiş üçin sürüjülük şahadatnamanyň hem elden alınıp bilinjekdigini duýdurýar we özlerine 50 we 70 manat aralygynda para berilse onda hadisany görmezlige saljakdygyny aýdýar. Diýip Sährara taktiçilik bilen meşgullanýan marly sürüji habarçymyza gurrun berdi. Ol PYGG işgärleriniň kesitinen tizlik bozmadyk sürüjileri hem saklap, olaryň uluglarynyň dasky kesbine medisina gutujugundaky teristleri dagy ırtarap, para tamakin bolýandyklaryny hem sözüne goşdy. Kä halatlarda ýoluň ugrundaky polisiýa şol bir ulagy izine taklaýar. Şol pursat sürüji ýaňy hem biriňe pul berdim, beýtmäň ýagdaýy düşünüň diýende, onda ýol gözegçilik polisiýasynyň işgäri 20 manat para hem razy bolup goýberýär. Dip habarçymyzyň söhbetdesi belledi. Sol bir wagtda habarçymyz Aşgabat Türkmenmasy uly ýoluň ury boýunça hem polisiýanyň işgärlerini tinlandygyny, emma takminan 550 kilometrlik ýoluň dowamında özüniň baryan ulagynyň 2 ýere hem saklanmandygyny belledi. Balkanda ýol polisiýasy sürüjilere boş ýere kän azar bermeýär. Beýleki sebeplerden tapawutlykda olaryň köpüsinde ulagyň tizligini ölçär ýaly radar hem göze ilmeýär. Munun sebäbini bilmeýäris, emma ýol polisiýasy uzakly gün bokuda oturandan köçeleriň howply hasaplanýan ýerlerinde nowatçylyk çekse has gowy bolardy. Ýollaryň sanynyň çykan gum depeleriniň üýşýän bölekleri köp. Egerde dowamly gatnap ýören sürüji bolmasa, bu ýerlerde köçe ýol hadisasynyň bolmagy hem gaty ähtimal. Diýip Sährara taktiçilik bilen meşgullanýan ýeni bir sürüji habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli polisiýa müdürlüklerinden kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda harby gullugy täze eskerleriň alynýan wagty gulluk borjunyň möhleti gutaran eskerleri goşundan boşatmak mövsümi hem dowam edýär. Şunlar ýurdun dürli kunjaklarynda öýlerine dolanýan ýaşlar gözeýilýär. Emma habarçylar hem çeşmeler eskerleriň goşundan gaýtmagyna degişli kynçylyklaryň ýüze çykýanlygyny habar berýärler. Şunlar Türkmenawadyň demir ýol wagzalynda harby gullugundan boşap gelýän eskerleriň ýüzlerçesini günde görüp bolýar. Lewapdaky habarçymyz topor bolup otluly gelýän eskerleriň ýanynda bir näçe ofiseriň bardygyny görüň. Yetkerlerin ýanynda hökman 2 san ofitser olary öz vilayetlerine, öýlerine gaýtarmak üçin otluda ýanlarynda gelýär diýip habar çaýdýar. Öýlerine gaýdyp gelen yetkerlerin ýanatalarynyň sözlerine görä, harby gullugyny tamamlanan yetkerlere öňünden egin eşik we pul iýermeli bolýar. Bir yetkeriň goşundan gaýtmagyna degişli çykdagylar ortaça 2-3 miň manada çekýär. Şeýle yetkeriň öz şahsy zerurluklaryndan başga da harby ýol başçylaryna tölemeli çykdagylary hem bar. Şol sanda yetkerleri gözegçilik etmek üçin otluda gaýdyan ofisere pul tölemeli bolýar. Otluda gelýän wagt ofitser eskere öýüňe jaň et. Ene ataň şu telefonu puloklosyny talap edýär we öz telefon belgesini berýär. Otluda gelýänçe bu ofitser eskerleri ýerçer ýaly nahar hem aldyrýar. Ofitserler ýolda eskerlerden pul talap edip gelýär. Dip habarçymyz söhbetdeşlerini çetirler. Onuň sözlerine görä Türkmenawada gelýänçe eskerleriň harby biletleri ofitserleriň elinde bolýar. Käbir eskerler harby biletini almak üçin ofitsere ýene-de pul berýär ýa-da telefonyna 100 manat oklamaly bolýar. Habarçymyz bilen gürleşen eskerleriň sözlerine görä harby gulluk möhletini dolduran emma öýlerine gaýtmagy ruhsat almak üçin özlerinden soralan puly berip bilmedik eskerler köp. Olar gulluk eden harby bölümünde işlemeli bolýar. Eskerlere harby bölümünde ýürüti ýer bölünip berilýär. Sol ýere aklap, bejerip oňuran soň seni öýüne goýberjek diýärler. Hiç kim pul bermän we işlemän harby bölümden gaýdyp bilmeýär. Hokman bir bölük yer bölünip berilýär we şunu boýap arasalan soň öýü gaýtmak üçin ruhsat berilýär. Dip söhbetdeşleriň ýene biri gurrun berdi. Harby gullugy esker almak we gulluk möhletini dolduran eskerleri goýbermek mövsümi ýylda 2 edek 1 aprelden 30-njy ýyla çenli we 1 oktýabrdan 31-nji dekabra çenli amalaşdyrylýar. Harby gulluk möhletini tamamlanan eskerleriň wagtynda öýlerine goýberilmänligi we gullukda goşmaça wagt saklananlygy bilen bagly ýagdaýlar öňe bolupdy. Gullugy tamamlanan eskerleriň we olaryň garyndaşlarynyň azatlygy gurrun bermeklerine görä harby gullugynyň möhleti gutaran wagtynda öýlerine dolanmak üçin eskerlerden para soruldy. Käbirler guruluşyk ýaly işlerini ýerine ýetirmäge borçly edildi.
2020-nji ýylyň gözünde korrupsiýa sebäpli ençe meskerin gullukdan boşadylmak möhletiniň gejikdirilenligi ma'lum bolupdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary şonda Ahal vilayatynyň Göktepe şäheriniň we Balkan vilayatynyň Serdar şäheriniň harby bölümlerinde gulluk eden birnäçe ýigit bilen söhbetdeş bolup, olardan soralan paranyň mukdarynyň 1000 manatdan 3000 manata şenli ýetenligini aýdypdy. 2022-nji ýylyň iýun aýynyň başynda Türkmenistanyň gün ortasyndaky serhet goşunlarynda gulluk eden onlar çetkeriň gulluk möhletiniň gutaran wagtynda öýlerine gaýdyp bilmänligi belli bolupdy. Şonda yerli resmiler eskerleriň öýlerine goý berilmeginiň uzaga çekmegini harby häkimetleriň demir ýol ulaglaryny wagtynda üpçün etmezligi bilen düşündiripdi. Azatlyk radiosynyň harby bölümleriň we Gorunmak ministrliginiň wekillerinden resmi taýdan kommentariýa almak synançyklary başa barmady.